Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 22-nji dekabry hepdeniň anyny. Eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışy edýärim. Amnesty International guramasy jinsy azlyklaryň hukuklaryny goraýjylaryň postsovet giňişliginiň käbir böleklerinde özlerine garşy duşmançylykly garaýyşlaryň güýçlenmegi bilen ýüzüýüz bolýanlygyny aýtdy we orsiýetiň adaty bolmadyk jinsy gatnaşyklara garşy görüşýänligini belledi. Dünýäde adam hukuklarynyň ýagdaýyna sin edýän halkara guramasynyň 22-nji dekabrda çap edilen hatabatynda jinsy azlyklaryň toporlarynyň Ermenistanda, Belarusda, Gazakstanda we Kyrgyzstanda barha güýçlenýän kemsedici ýagdaýa duçar bolýanlygy aýdyldy. Amnesty International guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça ýolbaşçysynyň orunbasary Denis Krivashev agdaran ýurtlarda ýagdaýyň erwetleşmegine orsiýetiň we onuň habar beriş serýetleriniň uly täsiriniň sebäp bolanlygyny belledi. Orsiýetiň iň ýakyn regional partnýorlary Ermenistanyň, Belarusyň, Gazakstanyň we Kyrgyzstanyň hökümetleri soňky ýyllarda jinsy azlyklaryň hukuklaryny depelemegini güýçlendirdiler. Moskwa we London gatnaşyklaryndaky durnuksuzlyga garamazdan global howpsuzlyk meseleleri boýunça hyzmatdaşlyga ukyply diýip Britaniýanyň Daşary işler ministri Boris Johnson öz ýurdunyň döwlet ministriniň soňky 5 ýylyň dowamında Orsiýada eden birinji saparynda aýtdy. 22-nji dekabrda Orsiýatyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçiren gepleşiklerinde Johnson iki taraplyň gatnaşyklardaky problemalara garamazdan Orsiýat we Britaniýa parahatçylyk we howpsuzlyk ugrunda bilelikde işleşmeli diýdi. Johnson ýurtlaryň Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek, Demirgazyk Koreýanyň ýadro we raketa programmalarynyň döredýän howpy Siriýa parahatçylyk getirmek ýaly halkara meseleleri boýunça işleşmelidigini belledi. Lavrov Moskwanyň gepleşikleriň gatnaşyklary canlandyryp biljek takyk ädimleri alyp barmagyny isleýänligini aýtdy. Londonyň we Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklara Ukraina we Siriýa bilen bagly gapma garşylyklar şeýlede Orsiýatyň Ýewropanyň içerki siýasatyna we Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlaryna goşulmagy baradaky çaklamalar uly zeper ýetiripdi. Orsiýat aýyplamалary ret edýär. Türkmenistan 2018-nji we 2024-nji ýyllaryň aralygynda kosmos boýunça milli programmasyna 1 milliard 300 million manat meçberinde pul çykarar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary boýunça sarp ediljek bu döwlet puluna Türkmen emeli hemratynyň ýene birini kosmosa uçurmak planlaşdyrylýar. Täze emeli hemranyň ýeriň düzümini anyk öwrenmek üçin niýetlenýänligi bellenýär. Resmi maglumata laýyklykda ýurdun ýolbaşçylary täze emeli hemrany milli ykdysadyýetiň ähli pudoklarynyň ösüşini tizleşdirmek üçin ulanmagy planlaşdyrýarlar we bu kosmik aparat halk hojalygynda ulanmak üçin iňen amatly bolar diýip hasap edýärler. Türkmenistan 2011-nji ýylda prezidentiň ýanynda Milli Kosmik Agentliginiň düýbüne tutdy. 2005-nji ýylda Türkmen Elim 50 atly emeli hemrasyny kosmosa uçurdy. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Awganistana eden duýdansa saparynda Birleşen Ştatlaryň we Awganistanyň harbiýlerini 16 ýyl bäri dowam edýän uruşda onuň ösedilen aýdylanda real öňe gidişligi üçin gutlady we prezident Donald Trumpyň täze strategiýasynyň işläp başlamagyny eglan etdi. Pence 22-nji dekabrda akşam Kabulda Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani we dolandyrjy ýolbaşçysy Abdullah bilen geçirilen gepleşiklerinde özüne iki Awgan resmiýetiniň Talibanyň içinde ütköşükligi görüp başlandygyny aýdanlygyny belledi. Ghani konfliktiň ozalky döwrü bilen deňeşdirilende şu ýyl has köp Taliban lideriniň öldürilenligini habar berdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpyň tomusda eglan eden täze strategiýasynda Birleşen Ştatlaryň gowru ýer goşunyny san taýdan artdyrmak we Birleşen Ştatlaryň harbiýlerine Talibana garşy howadan söwüşmekde has köp yktyýar bermek göz öňünde tutulýar. Pence bu strategiýanyň häzir netije berip başlandygyny belledi. Serbiýa Orsiýetden satyn alyp biljek täze ýaraglarynyň arasynda harbiýlik uçurlary satyn almak barada gepleşik geçirýär. Aleksandr Vulinyň 21-nji dekabrda aýtmagyna görä ýokary derejeli harbiý hyzmatçylyk barada ulaşyga Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin we Serbiýanyň prezidenti Aleksandr Vučićiň arasynda Vučićiň şu hepde Moskwadan saparynyň netijesinde gelinipdir. Serbiýanyň gorunmak ministri Serbiýanyň 6 sany Mi-17 kysymly dikuçaryny satyn almak we Orsiýet dikuçarlary üçin täzelenen baza döretmek isleýänligini aýtdy. Bu Orsiýatyň harbiýleriniň ýurtda bolmagyna ýol açar. Vulin Orsiýet bilen has ýakyn gatnaşyklaryň we harby hyzmatdaşlygynyň Serbiýanyň halkara pozisiýalaryny duýurlukly derejede ütgedenligini we berkidenligini belledi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň döwlet büdjetinden stipendiýa alýan taliplerden geljek ýylyň 15-nji ýanwaryny çenli özleriniň maşgala agdalarynyň girdijisi hakyndaky guwanamany getirmek talap edildi. Görkezmäniň maksatlary we sebäpleri aýdynlaşdyrylmasa da, bu täze okuw ýylynyň, ýagny 2018-nji ýylyň sentýabr aýyndan başlap talip haklarynyň ýatyryljakdygy baradaky maglumatlary gawat geldi. Bir hepdeden bäri okuyan bölümümizin dekany stipendiýa alýan talipler toplap, ine atalarymyzyň alýan aýlyk haklaryny görkezýän yerli häkimiýet tarapyndan tasdiklanan spravkany getirmegimizi tawşyrdy. Sebäbini soranymyzda diňe diýlen bilen boluň diýen jogap bilen çäklendiler diýip atlandyrylmazlygyny soran talip gyzlardan biri Adatlyk radiosynyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan ýokary okuw jaýlarynyň käbir mugallimleri da taliplerden talap edilýän güwanamanyň sebäpleriniň özlerine aýdyn däldigini, emma muny stipendiýalary ýatyrmak üçin bahana hökmüni ulanıp biljekdiklerini aýtdylar. Mut gazy, togy, suw ýatyranlaryna da ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleri gowulanyny diýip bahana tapdylar. Innem talipleriň maşgalalarynyň girdijileri gowy olara stipendiýa gerek däl diýmekleri gaty ähtimal. Şeýletseler talipleriň agyr ýagdaýa düşjekdigini göz öňüne getirip durs diýip Magtumladyndaky uniwersitetiň mugallimlerinden biri aýdýar. Adatlyk radiosyna stipendiýa alýan taliplerden näme maksat bilen maşgalalarynyň girdijileri barada güwanamalaryň sorulýanlygyny Ýurduň bilim ministrliginden we ýokary okuw jaýlarynyň degişli ýollaşlarynyň anyklamak başartmady. Bu aralykda Türkmenistanyň garaşsyzlygyndan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde ýurt resmileri 2017-2018-nji okuw ýylyna ýokary okuw jaýlarynyň käbir bölümleriniň talipleriniň stipendiýalaryny aslada ýatyryp olary tölegli hasaba geçiripdi. Munuň netijesinde tölegli okuwa giren ençeme talibiň berilmeli pulun höttesinden gelip bilmän okuwuny taşlamagy mejbur bolanyny ünüs şekilýär. İjek işçigimizden keseriz, karzalarız diýip çagamyzy ýylyna 7.000 manat sorulýan bölümi okuw sallyk. Emma gün güzeran aýlamak gün-günden kynlaşýar. Bir tarapdan ähli zat gymmatlap barýar. Beýlik tarapdan aýlyklaryny hem wagtyna bermän saklaýarlar. Ýokary okuw jaýyna hem mejburi ýagdaýda okuw, sport libaslary, tigirleri aldyrýarlar, gazetlere abona ýazdyrýarlar. Garaz çagamy okuwdan alyp galmakdan başga alajymyz galmat diýip Marly Leyla daýda gurrun berdi. Türkmen resmileri we media serişdeleri beýan edilýän ýagdaýlar barasyny häzirlikçe dymýarlar. Munuň deregine hökümet münberlerinden we döwlet mediasynyň Türkmen ýaşlaryna dünýä derejesinde ýokary bilimiň berilýänligi ýygyderli tekrarlanýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji dekabrda Sapar Murat Niýazow muzeýiniň açylyş dowrasyna gatnaşdy we bu gedek ilkinji prezidentiň hatyrasynyň öňki ýyllara garanyna has ulan tutulmagy bir topar soraw döretdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy Sapar Murat Niýazowyň ýatlama çärelerini mejlisiň ýolbaşçylarynyň, hökümet emirlerläriniň, medeniýet we jemgyýetçilik wekilleriniň, hormatly ýaşullaryň, studentleriň we köp sanly aşgabatlylaryň ýygnananyny habar berýär.
Niyaz muzeýynyň açylyşy ýurdun iň bir ykdysady kynçylykly ýylynyň soňky günlerine we Aşgabatda Wepala alawaýa dikilen heýkeliň açylyş tabarasynyň ýa-da gawat geldi. Ma'lum bolşýar türkmen köpegine dikilen heýkeliň açylyşyna hem prezident we hökümet emellerler, jemgyýetçilik wekilleri gatnaşdy. Döwlet dostdan ýatlama çäresine gatnaşçylara ýölenip ýurtda her ýylyň 21-nji dekabryna Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Ataýew Niýazowyň ýatlama gününiň bellenilýändigini, şu münasibetli sadaka berilip aýet töwür okulýanlygyny aýtdy. Emma yerli ýaşaýjylar Niýazowyň ýatlama gününiň bu gedekki bellenilişiniň geçen ýyllardakydan has tapawutly bolanlygyny aýdýarlar. Bellemeli ýeri Tazakanyň 21-nji dekabrdaky habaryna Saparmurat Niýazow ýurt dolandyran ýyllaryna berilen resmi derece Türkmen maşlakamy ýekece gede agdalypdyr. Onuň adyna tirkelen beýik sypatlandyrmasy bolsa asla agdalmandyr. Şeýle-de türkmen medeniýetiniň inni diýer wagtyndakydan tapawutlykda ýurt garaşsyzlygy Saparmurat Niýazowyň alyp beren zat hökmünde görkezilmeýär. Niýaz wagtynda ulanylan 6 asr döwür hem inni berkararlyk we bagtyarlyk eýýän bilen çaşyrly. Yerli finçiler Berdimuhammedowyň inni 10 ýyl gowrak wagt ýary Niýazowyň şahsiýet kultuny kim-kimden ýok edýänligini we boşan ýerlere öz şahsy kultuny ornaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Aýdal geçen ýylyň 21-nji dekabryna Niýazowyň 10 ýyl awadançylyk meýdançasyndaky ýadygarlygyna gül goýanlaryň sany ösdürip aýdanyňda 20 töwereg boldy. Ekspertler Türkmenistanyň häzir soňky 25 ýyldaky iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýänligini aýdýarlar we bu ýagdaý oktyabr aýynda Saparmurat Niýazow döwrüne girilen ýeňillikleriň hem ýatyrylmagyna alyp geldi. Ýogsa Niýazow bu ýeňillikleriň 2030-njy ýyla çenli saklanylmagyny nazarda tutupdy. Ýöne Niýazowyň başga bir aýdan sözi: "Ölenimden soň meniň adym bilen bagly zatlaryň barsy aýrylar" diýen öňden görjüligi dogry çykýany meňzeýär. Muňa golaýda Lewap vilayatynda bolan at çalışmalary ýa-da arassalayışlar hem güwä geçýär. Ýa-da bolmasa adamlar daha şoguzda beýleki vilayatlarda hem Niýazow we onuň maşgalak dağlar bilen bagly yer ýurda atlarynyň aýrylmagyna garaşýarlar diýip yerli finçiler habar berýär. Eýsem Berdimuhammedowyň şunça ýyldan soň Saparmurat Niýazowyň adyny gaýtadan dawralandyrmaga dolanmagynyň sebäbi näme? Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gurlaşan yerli finçileriň biri bu soraga ýurt ykdysady krizise batyp barýar. Berdimuhammedow aldyraýar we Niýazowyň şöhratyndan haray golleýär diýip jogap berdi. Ikinji finçiniň pikirine görä, ýeňirlikler ýatyrylyp durmuş has gymmatlanandan soň Niýazow gowlukda ýatlaýanlar köpeldi we şu sebäpden Berdimuhammedow özüni ýene öňkü ýol dowam etdirýän hökmünde görkezmäge çalışýar. Aşgabatly Saparmurat Bugaýew ýyl içinde Niýazow gowlukda ýatlaýan adamlaryň umuman bardygyny we olaryň arasynda olalky neşewentleriň, neşe töwdigarlarynyň aýratyn tapawutlanýanlygyny görüň berýär. Saparmurat Niýazowyň türkmen öňüm öz öýüne 5 gram bir mysgal tirek saklapdyr. On derman üçin ulanypdyr. 5 gram tirekler degmäň diýen sözler ýurtda neşewentleriň erkinlige çykýanlygynyň jarnamasy bolup ýanglandy. Neşe töwdasyna tutulup bir ýylda 4 gedek amnistiýa düşýänler hem bar diýip Saparmurat Bugaýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Saparmurat Niýazow Türkmenistana 1985-nji ýyldan 2006-njy ýylyň dekabryna ýogolýança ýolbaşçylyk etdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu efirde Söýlenmen Sultan Atçylyga gepleşiklerini dowam etdirýär. Dün 20-nji dekabr güni Aşgabatly ýaşaýjylaryň aglabaty öt iş orlaryna günertana bolay saat 11 töwere gelmeli boldylar. Ozal Kyçyýew häzir Saparmurat Niýazow şaýylynyň urundaky garaşsyzlygyň 10 ýyllyk atly seýilgärde ýerleşdirilen Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň ýadygarlygyna resmiler tarapyndan gül goýmakda barat sebäpli ýollaryň ýapylmagy bilen ýylatyň öz iş orlaryna wagtynda baryp bilmendikleri barada ýaşaýjylar aýdýarlar. Aşgabatly ýaşaýjy tähädiň aýtmagyna görä, ol her gün ertaga 8:30 töweregi öz awtologynda öz ýaşaýan ýeri bolan 11-nji kiçe trapçadan köşe maktebindaky edara jaýyna iş ýerine ugraýar. Emma 20-nji dekabr güni erterden eýýän saat 8-de ýollaryň ýapylmagy bilen
Ol faqat 11 töwerege öz işgän edaratyna baryp bilipdir. Men Nur Muhammed Andalip köçede bilen Türkmenastan ýolunyň çatyrana gelenimde eýem maşindyk mysyklaryndan ýollarda awtolog hereketi durdy diýen ýalydy. Sürücüler ýa-da öňe hereket edip bilmän ýollaryň nerede açyklygyny biri-birinden soraşyp mobil telefonlar arkaly habarlaşýardylar. Emma biri-birine berilýän habarlara görä şäheriň Türkmenwasy, garaşdyrlyk, bitaraplyk Atamrat Niýazow, Gurban Sultan şahy ýollarynyň Maktumguly we oňa birikän köçeleriň ähletiniň ýapykdygyny bilen awtolog sürüjüler köçäniň çemgelen ýerinde öz awtologlarynda oturup garaşmakdan başga alaş tapmadylar diýip şähet aýdýar. 20 dekabr Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň aradan çykynyny münasebetli onun garaşdyrlygyň 10 ýyllyk seýilýändäki ýadygarlygyna, Gypçakdaky aramgahyna her ýylda resmiýlerin baryp güldeselerini goýmak, Türkmenistanyň ilkinji prezidentine aýat töweretmek dawarasy Intisap Murat Niýazowyň aradan çykan ýyllarynyň bäri dowam edip gelýär. Ýöne resmiýlerin bu çäreleri aşgawatly ýaşaýjylar üçin uly bökdünçliklere getirýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýollaryň ýapylmagy bir näçe tagada çekýär. Hususy awtologdaky ýolagçylaryň, jemgyýetçilik awtologdaky ýolagçylaryň wagtynda barmaly ýerlerine aşyp bilmän kösenýärler. Hatda derurlyk bolup çağırylýan tez kömek maşynlarynyň hem wagtynda hastalaryň halinden habar almagy ýetişip bilmeýändiklerini hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ilaty iň bir hayran galdyrýan zat bolsa, şäheriň ýarpytyndan hem köp böleginde bu ýollaryň ýapylmagynyň bir näçe tagada çekme bolup durýar. 20 dekabr hem Olimpiýa şäherçiliğiniň çäginde gurulan Wepalden itin heykeliniň açylyş dawarasy münasebetli geçirilen çäre güni hem ýollaryň köp bölegi ýapylypdy. Ilatyň gündelik durmuşyna şeýle yaramaz täsirini ýetirjek çäreleri geçirmäge beýle bir derurlugam ýokdur. Şular ýaly çäreleri ýönekeýleşdirip ýollary ýapmanam geçirse bolardy. Göz üçin geçirilen şeýle çäreler ilaty halyt ýadatdy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistan ýene bir emeli hemrany kosmos giňişligine çykarýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň 21 dekabrda beren maglumatyna görä 2018-2024 ýyllarda ýurdun kosmos ulgamyny ösürmäge hemde onuň işini kämilleşdirmäge 1 milyard 300 milyon manat ýagny 370 milyon Amerikan dollarynyň gowrak möçberde maýy goýumlary gönükdirler. Bu serişdelere ýeri uzak aralykdan zondlaşdyrmak üçin niýetlenen nowatdaky emeli hemrany gurmak hemde ony älim giňişligine çykar gödüňünde tutulýar diýilip habarda bellenýär. Ýatlap ýersek Türkmenistan Türkmen Älim 50 katly ilkinji emeli hemrasyny 2015-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň Florida ştatynaky Canaveral burnunda ýerleşen kosmodromdan ýerin golaýynaky orbita çykarypdy. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä ikinji emeli hemra milli ykdysadyýetyň ähli pudaklarynyň ösüşini çaltlandyrmak maksadynda ulanylyp barmasa kyn tizlikli we beýleki desalar barada maglumatlar almagy mümkinçilik berer. Ýeri uzak aralykdan zondlaşdyrmak nevit ýataklaryna, turwe geçirji uğurlara we neviti gaýtadan işleýän zawodlara ekologiýa hukuk gözegçiligini geçirmäge mümkinçilik berer diýilip habarda nytalýar. Şeýle hem emeli hemranyň kömegi bilen sürüm meýdanlaryny, öri meýdanlary kesgitlemek, yerlerin ýagdaýy barada maglumatlar alyp, alınıp barlayan guruluşyklara gözegçiligi artdyryp boljakdygy resmi habarda aýdylýar. Käbir yerli we daşary ýurtly synçylar ýa-da jurnalistler Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde ýokurdaky maksatlary gönükdirilen ikinji emeli hemrany kosmos giňişligine çykarmak zerurlygyny sonra asyna alýarlar. Häzirki wagt Niderlandlarda ýaşaýan we Türkmenistandan alternativ habarlar neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew ýurtda nowatdaky emeli hemrany kosmosa çykarmaga gönükdiriljek maliýe serişdesi ykdysady problemalary çözmäge, şeýle de ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmaga harçlansa has talaba laýyk boljakdygyny aýdýar. Sürýer
Türkmenistan'da köpem däl. Bilişimiz ýaly Türkmenistanyň territoriýasy 90% goly çöllük yerler. Şoň üçin onu bilmek şeýle maglumat almak üçin onu emel Sputnik gerekmi şüpheleyen. Häzir ähli puwduklarda problema bar. Aýlyk haklary wagtynda tölenmeýär. Mysal üçin doktorlaryň arasynda, lukmanlaryň arasynda, mugallimlaryň arasynda bar şu problemalar. Daýhanlarymız paxta üçin aljak pullaryny bankomatdan alyp bilenaklar. Sebäbi pul ýetenek, pul ýetmezçilik bolupdur. İslendik pulduga seretsen problema bar şonda. $370 milyon diýdiňiz. Olam az däldir biziň ýurdumyz üçin. Şu puly adamlaryň ýaşaýyş durmuşyny düzeltmek, gowlandyrmak maksady bilen soğusa hasam gowy bolardy. Diýip Mätiýew aýtdy. Belläp geçsek 2015-nji ýylyň 27-nji aprelinde Türkmen Älim 52 emeli hemrasy Falcon 9 atly raketa götürjü tarapyndan orbita çykarylanda Türkmen häkimetleri onuň milli teleradio gepleşikleriň efiri berilişiniň hiliniň ýokarlandyrylmagyna, şeýle-de göne efirde telegepleşik geçirmek we internetiň ýokary hilli sistemasyny ýola goýmak işlerine güýçli itergi bermegine garaşylýandygyny ma'lum edipdiler. Emma aradan 2,5 ýyldan gowrak wagtyň geçendigine garamazdan ýurtda internetiň hili heniden pes bolmagynda galýar. Şeýle-de Türkmenistan halkary barlyklarynda internetiň gymmatlygy boýunça ýyzdan iň soňky orunlarda yerleşdirilýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmen mediasy 14.000 kilometr belentlikde ýeriň daşyndan aýlanýan Türkmen Älim 52 hemrasynyň Garagum çölünde yerleşen alyssaky şäherçeleri hem aratnaşyk bilen üpçün edendigini ma'lum edýär. Mysal üçin Ahal welaýatynyň Baharly etrawynyň Kirpili owasynyň hemde Balkan welaýatynyň Oýluguşlyk owasynyň ýaşaýjylaryny görkezmek bolar. Olar milli hemra arkaly aratnaşyk hyzmatlaryndan hemde internetden giýje günniň dowamyna peýdalanmaga mümkinçilik aldylar diýilip habarda bellenýär. Emma azatlygyň yerli çeşmeleri ýurdun welaýatlarynyň onlarça owasynda, şol sanda medeni zonadan 300 kilometr çemesi uzakda yerleşen Kirpili owasynda telefon aratnaşygynyň ýokdugyna, MTS-iň ýurtdaky aratnaşyk hyzmatyny kesmek bilen bu owalaryň ýaşaýjylarynyň telefon aratnaşyndan dolu mahrum bolandygyny aýdýarlar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şu gün ýagny 22-nji dekabrda aktivist Galina Kucheryankanyň 15 günlük tutsaglygy doldy we ol azatlygy goýberildi. Azatlyk radiosyna bu barada onuň howsarlary habar berdiler. Haýwanlary goraýjy aktivist Galina Kucheryanka 7-nji dekabrda özlerini tanıtmadyk adamlar tarapyndan Aşgabatdaky öýünden zor bilen ekdildi. Şondan soň onuň ykbaly bir näçe günläp nämälim boldy. Kucheryanyň 15 günlük tutsaglygy hökm edilip, Arzu owasynaky ýöriteleşdirilen tutsaghanada saklanýandygyny 11-nji dekabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Şondan bir gün soň has takygy 12-nji dekabrda Kucheryanyň gyzy Valeriy bilen duşmagyna ruhsat berildi. Şonda Kucheryanyň Aşgabatyň eteginde saklanýan ýerine baryp gaýdan Aşgabatly grajdan aktivisti Natalya Şabons aktivistin ýygynyň ýyly geýimleri eltmäge ruhsat berilendigini aýdypdy. Galina Kucheryanka bir näçe ýylyň dowamynda Aşgabatda öýsüz haýwanlary goramak, olaryň häkimetler tarapyndan guramaçylykly öldürilýändigi hakynda maglumatlar bermek boýunça aktiv iş alyp bardy. Ol ölümden halas eden haýwanlarynyň ençemesini öz öýünde saklaýardy. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Kucheryanyň öz goňşularynyň şikaýaty boýunça tutsak edilendigine, olaryň zenanyň öýünde saklanýan itleri we pişikleri bilen bagly hapaçylykdan zýrenendigini hemde aktivistin 7-nji dekabrda sud edilendigini habar berdi. 7-nji dekabrda ejesi bilen bilelikde öýünden ekdilenden soňra Aşgabatyň polisiýa bölümlerine Azatlyk etrap sudyna alınıp barılan we 50 manat jerime salınıp günüň aýagynda boşadylan Valeriy Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde öýüne baran adamlaryň Galina Kucheryanka sütem edendigini we onu güýç bilen ekdendigini gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä hususy jaýyň gapysyny döwüp giren we özlerini polisiýa diýip atlandyran 8 çemesi adam öz atlaryny aýtmandyr. Hiç resmi kagys görkezmendir. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Türkmenistanyň
häkimetlerini Galina Kucherenkanyň howpsuzlygyny üpçün etmäge, saklanýan ýeriniň üstüne açmaga, destine we şert goýmadan boşatmaga çağırdylar. Halkara guramalarynyň Kucherenkanyň eden etdilikli tutsag edilmegini ýazyryp ýaýradan beýanatynda aktivist Lenanyň ogurlanmagyna we tutsag aslında daşky dünýäden üzgünlükde saklanmagyna jogapkärleriň kanunyň öňünde jogap bermegi talap edildi. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Human Rights Watch guramasy 8-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda Türkmenistanyň halkara partnerlerini çağırş edip, Türkmen hökümetinden Kucherenkanyň nirede saklanýandygy barada gysgaly maglumat bermegini we onu destine boşadylmagyny talap etmäge ündedi. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanda grajdan aktivistlerine, olaryň maşgala agzalaryna we garaşsyz jurnalistlere garşy basyşlaryň barha güýçlenýändigine ünsü çekýärler. Diňe soňky aýlarda grajdan aktivisti Natalya Şabunça, Adatlyk radiosynyň habarçysy Sultana Çylywa, sosial ulamlarynyň aktivist Galina Vertikova we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy guramasynyň ýolbaşçysy Farid Tuhbatulynyň 76 ýaşyndaky ejesi Halida Izbastinowa Türkmenistanda gysyş görkezildi. Adatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýew 2,5 ýyla goly wagt bäri tutsawlykda saklanýar. Onuň häzirki ykbaly nämälim bolmagynda galýar. Türkmenistan dünýäde media adatlygy we adam hukuklarynyň ýagdaýy baradaky halkara hasabatlarynda ýyldan ýyla iň soňky orunlarda ýerleşdirilipdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmardan oglum radi Kabuldan. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vice prezidenti Mike Pence Kabulda saparda boldy. Ol prezidentgany we Awgan hökümetiniň baş dolandyrjysy Abdullah bilen duşuşdy. Vice Prezident Mike Pence Begram hawa bazasynda Amerikan harbiýetleriniň öňünde de çykyş etdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awgan halkyny goldamagyny dowam etdirjekdigini Mike Pence bildirdi. Ekstremist toparlaryň penagasynyň Pakistanda dynam ol dile getirdi. Terrorçy toparlary himayet etmegini dowam etdirýänlikde Mike Pence Pakistany aýplady. You know, for too long, Pakistan has provided safe haven to the Taliban and many terrorist organizations. Paytaht Kabul'un Demirgazygynda ýerleşen Begram aeroportunda Amerikan güýçleriniň harby bazasy bar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary resmileri ýylda täze ýylyň öňü sira Begram hawa bazasynda ýerleşen Amerikan harbiýetleri bilen duşuşýar. Vice Prezident Mike Pence'iň kabul eden saparyny Awgan resmileri ähmiýetli hasaplaýar. Prezident idarasynyň medbugat wekili Şahhusayn Murtazawi Vice Prezident Mike Pence bilen Prezident Ganynyň düýün akşam duşuşandygyny aýtdy. ایالات متحده آمریکا شب گذشته با رئیس جمهور غنی دیدار داشت. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awganistan we region boýunça täze strategiýasynyň mühimdigini prezident Gany belläpdir. Awganistanda parlament we prezident saýlawlarynyň bellenen möhletinde geçirilmelidigini Mike Pence nagtapdyr. Prezident Gany Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awgan halkyna edýän ýardamlaryna minnetdarlyk bildirdi. 2017-nji ýylda Awganistanda howpsuzlygy üpçün etmekde we neşelere garşy güreşde öňe gidişlikleriň bolandygyny prezident Gany aýtdy. Terrorizmiň kökünden ýok edilýänçe Amerikan harbiýetleriniň Awganistanda galjakdygyny Mike Pence belledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awgan halkynyň hemişe ýanyndadygyny Mike Pence ýene bir ýola ýatlatdy diýip Murtazawi aýtdy. Ýalat Mütehide Amerika hemşe der kenary döwlet we merdum Afganistan karar başdy. Ýöne Amerikan resmiýetiniň Kabula saparynyň ýurtda ýagdaýyň gadalaşmagy boýunça netijesiniň bolmajakdygyny Awganistanyň Milli Mejlisiniň deputaty Irfanullah Irfan aýdýar. دیر امیدوار نیم که
Amerika'da mukamat rahat Afganistan'da loy tağir ramantaki. Soňky günlerde Demirgazyk Awganystanda da howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşdy. Neşe önümi hem has artdy diýip bilermenler aýdýar. Demirgazyk Awganystanda Islam döwleti atly toparyň ýerleşendigine dünýä jemgyýetçiligi hem hawatyrlanma bildirýär. Şo sebäpden jeňçilere garşy güreş üçin Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda da Amerikan güýçleriniň harby baza gurýandygyny yerli resmiler habar berdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.